Mamen samskmali, mamen samskmali. Artipalani femanna var grup qatiba mardat barakana towe sapralla Xudoy saqlasin mena towe yöne bular maňa yöne eýle beýle söýýän zat dip dagy yüregimi redip ennammy degdiredip barýarlar agyw. Men köpüsüne dağıt bor diýäýesim gelýär Xudoy saqlasin towe etdim bu erkeklere namam ýok ýöne gyw. Onsoň diýene bir ýazýar maňa. Salam dip, menem kim kadiyen ne bana? Vay salam dip yazsam men azim, sen adın kim dip? Vay menem acım haliydim bana. Bu yerçekenin minetçek bolyan zaten bilyen men ağışama tayyarlasak bolyak bi. Saptım diyene sarı boylanmak değil ana eylemizden huva çekip dura bizden başka da adam yok. Mağoda menem yaşlıydı. Diyene bir telefonum şey diyetten bastım da sen freken ne bilem. Geçirdim bolun vara. Bir ağzında bir diş yok bir ağırdan sataştı. Salam sağaman mı? Mün manat pensiyalyan. Akbülü pek getirip aleyne yağıtıran. Bir tansıp bolaysa nomurun biraysen deyip. Dedim kıyıv diyene öňüme birini boğullup zordan indim dedim vay ağzında dedim on bir diş yok ağranlıgın men näme deyin başıma yapayın monu ýöne Xudoy saklasyn bolýar dagy. Vay men atam mara Moskvişte köne toklar indukları yumurtka basırıya şonyalık maşin sürgenmi vay barın aydın yarıma derman bulsan canıma dermanımın hayrı yok özü gelsin yanıma suwa kar suwa karşı ay bakar aya karşı tay tapılmadı şahınna. Adamın bir mätäç zady hoşsözdür. Hoşsöz aydın, depetine täç bolar. Dirlikde aydın, diri käsilan, kim bilip dur, bir ýyldan soň geç bolar. Allah şen Xudoy şen mara çykyp. Görüp bilmedigen göze çyksyn çykyp. Sen mara çykyp. Jekjan bolsaň men mara burslaw çykyp. Ya inne gitti ya Ahmet'den tanımasa. Aşağı kaçacak. Kaçtı göre. Ünlü oldu. Ana böyle de ünlü opayım. Mesela kaç ya değil mi? Ama da öyle yatıyorum. Hayvan amanın ki. Tam öyle canım benim. Ne? Beynin deşerniydi ve ne pıtradırnıydı ve yine beynin şeyderniydi kolya kimin qaharını getirsen gön beynisini şeydi pıtracan tutcan ne yine alyan beynini yoşudan Karoç palto yok bilmem. Ne reklam edecek olsa da sonra. Palto kışın altlara palto kışta düşüyor ya giyiyor. Eğer yok gelinleri, eğerleden. Eğerli gelinleri, eğersiz koyan. Heleyi var erkekleri, heleysiz koyan. Heleyi yok erkekleri, heleyleden. Bu Türkiye'de. Arasında işten kaçıp şunu yapacak tüytüce daha değilsem yetişen mi men? Bugün qiysa xertava özümizden başlayaz. Imme da tamanattal özümünki. Yine bu da bağıt köşk. Ondan ulan zaksa geldik. Yaşlankı. Bu da yumurtka diýerler.
Yibdiyeli diyat, ini bidem şuna yumurtqa diyat. Ina bula dağın bilen halal kazanç etdiyen adam tuğla malades. Ina görýärmi? Ina bil hatta muradallaya. Bide ina yaşlarymyz gaýtýanski, ýörýänski, bide raddoma geldinski, oturýanski. Ina bide körpejämiz ýerlen gelipdir nesibeden tuğla malades körpem. Bide resk ýamena sowly. Ina bide nira batanik saati arqaýdy. Ina bide akşam toýdan geldik, oglanlar oturýanski, oňurýanski, kilçerýanski. Bilýän oglanyň şusterýän gyzdan, bestrýän oglanyň gepçi gyzdan, şusterýän çagydan özüň öwre. Ina bide kim Can Julian wagtjana balanmyn. Eski partidaky Nurrykov. Eşitdiňmi näme? Yok mollum. Eyze eşitilen owa. Bolýarmyz çalşalany. Eşitilen ok. Bilers bizadyr onu. Mollum, sana kahkam derýin getir diýe. Be, biz otursaň çyndan eşitilen ok kina o. Geçermini. Gecür. Ece qadın töle veripdir 980 mesmanat diýär. 980 mesmanat burada giyce onu Wi-Fi toğusuna darýada goýup dursana. Ece qaz diýen tok däl qaz. Bana gaýtar verme kakam gelsin takdir etdirsin ederek giyce onu diýetma şol gözüňe. Bol ece bol. Neme bol diýär hep bir. Konkurs diýerler ha. Konkurs däl. Masterclass. Näme masterclass diýenden şoňk durmaga soraýarlar ha, üçini galýan. Edil şuna ýavr aýyna men butqam alyp bilemok. Dekabrdan ýöne üçini alýan ýöne tikin orundan näl. Taqqyş çeýnemek üçin. Eğerde kimde kim taqqyş çeýnäse gelse, taqqyş çeýnemen öwrense gelse, ene gatnaýa maga dekabrdan birinden. Käbir kişiler taqqyş çeýneşini öwrenýär. Çykaryp alyp çeýnäp görkezäýsin gelýär-de ýanky taqqyjy çeýnelen, ona beýt çeýnelýär diýip. Ara çäklendirlen ho arkaýyn oturmaň ýazylyp başlaň şu wagtdan eger kimde kimin gatnasy gelse, egerde taqqyj öňden çeýnäp beren bolsaň, onan mäşgulna alýaňyz. Egerde öň taqqyj çeýnäp görmedik bolsaň, ona 20-25 gün gatnamaly bolýaňyz. Dekabr aýynyň birinden taqqyj çeýnemek boýunça masterclass alýan.